birdir her bir araz ayinna silagly Kadir gije gutly mübarek bolsun. Qur'an inen gijeti mümin ýakşy paýynna nesip etsin ibadat gutly mübarek bolsun. Hak emrine boyun goy, kelim gedek zäkir bol, nygmatyna şükreyle, kufran etme şakir bol. Gijede qaim otur, seher bilen bakir bol. Bu ayın ahir oni gutly mübarek bolsun. Ayak üstü yadaman hatma durdi ilimiz. Ayak üstü yadaman hatma durdi ilimiz. Tanrimize köp şükür, revaç bollu dinimiz. Tesbih namaz okaylin, qaim kuşap bilimiz. Silagly Kadir gije gutly mübarek bolsun. Kadir birce gijedir, mün aydan köp hayrı var. Ferişteler inerler, emredipdir bir o bar. Yalqanarsın bu gije, gariplarың doyuru ver. Bu gijani gutlayan ilim mübarek bolsun. Ol müngay 83 ýylda 4 ay. Kadir gije köp çyksaň, yürekleriniz bolar jay. Silese bu gijani din üçinne oldurbay. Hayır hasanat ma'dani gutly mübarek bolsun. Bu gijani daňatır, ibadaty kan edip, çağırgyn hak taňryny çyn yürekden jan edip, bu gije qiybat etme, agyz burnuň qan edip, bu dertlerden aman sen gutly mübarek bolsun. Baralham üç kulhu bilen oqi Kadir namazy, 2 rekat oqysaň, heniz onuň iň ady, qarilarymyz hatm oqyr, ýanglar ile awazy. Bu ibadat gijesi gutly mübarek bolsun. Qadalaryň alarsın, çek adany ilkide, soňkylarda tekbir ay, bildir başga halkada, nefsini qaty haýkyr, bolmasyn köp gülkide, silagly gije günnüz gutly mübarek bolsun. Günü diýiller har sorup Qur'any el yetmeýär. Günü diýiller har sorup Qur'any el yetmeýär. Nefs beter semripdir, otursaň daň atmeýär. Özün bilen ariflar umrun uqat atmeýär. Aç Qur'any müminler Kadir mübarek bolsun. Bende bolsaň yatmagan uqu beter süýji diýip, oqy Qur'an Kerimni bu mübarek gije diýip, amallaryň halis et, dünýä fani puji diýip, ibadatyň ma'dani gutly mübarek bolsun. 40 ýyl gije yatmanlar biziň mezhep başymyz. Bizler uzak uquda qaim beklep taşymyz. Dile hakdan ummati aqsyn gözden ýaşymyz. Hyzyr geler jemaat Kadir mübarek bolsun. Peygamberimiziň ruhy bu gije şat bolarmyş. Ajy derýa suwlary munna süýji erermiş. Bu gijede taatyň çyndan güýji bolarmyş. Fazly rahmatly gije gutly mübarek bolsun. Sahiler sadaka bile, zakir tesbih sanınna, asiler tövbe edip, ınrap otir dinınna, ferişteler eşidip, salam berer inenne, Cibril hem köp melek gutly mübarek bolsun. Ol gijeden ne sowuk, ne de ol kızgın bolar, ferişteler köplükden, akkun ol bozgun bolar, güneş nuri ayrılar, şeyle bir düzgün bolar, bu gije hem günnüydi, gutly mübarek bolsun. Ferişteler girmeýär, öýde it surat bolsa, öýkeleşip hem yene kine kudurat bolsa, fısq-ı fujurluk yene arakhana bot bolsa, bu kesellerden tövbe et, gutly mübarek bolsun. Mescid medrese açık gije unni diýmäni. Mescid medrese açık gije unni diýmäni. Öwren gelle bulardan din islamy imany. Ilmi merkez ojagy, silar gelen mehmany, müderrisler, talipler gutlar mübarek bolsun. Ýagşy niýet, dogry päl, qadam goýsaň haýýada. Ýagşy niýet, dogry päl, qadam goýsaň haýýada. Täsip bolmaz bir ýerde, deňlikdir ýaqyna ýada. Nesip etsin alimlik her bir mümin öwlada. Hemişe Kadir gije gelin mübarek bolsun. Gatnaşyp gardaş dogan, aç ýüregi saf edip, gatnaşyp gardaş dogan, aç ýüregi saf edip, gaýt ýaman pälinden bir Hudadan howf edip,
Nefsi büyürüp bilmesen, yat öýüňde keyif edip, ýatsy erti jemaat kutly mübarek bolsun. Halat Kur'an qaýym bol, gözleriňi ýaş edip. Halat Kur'an qaýym bol, gözleriňi ýaş edip. Goýmalar fani dünýä, daim seni ýaş edip. Bu mübarek gijede yatma bedenläş edip. Afweylesin Hudaýym, kutly mübarek bolsun. Medrese Hanefiýän hücremizin müdiri Halat Kur'an ahun takdir yerine getirip de Kadir Gece mübarek bolsun nipde goşup din dünýä sabat bol. Gayrat edelim, qalan güllerde doğa bilen geçirelim. Ağlan ýekeje öňüňiz diýär Resulullah. Ağlap bilmeýän bolsaňyz ağlanşyk boluň diýär. Ağlanşyk bolmak gelişmeýär ki jamiň içinde ýok. Ýekeje ağlanşyk bolsaňyz öýdi ýoş gözüňde ýaş geler, şuna ýadyr diýär. Hudaýa men günäm geçeweri, Hudaýa men gowlardan edeweri. Kitappa, hesappa, mizanma, sıratpa, ölümma, yitimma, Hudaýa hemmesinde öýdüň maňa hafyz bolawary diýipden kän doga edeýin dogallam. Hem öýdümde hem ümmeti Muhammeda. Ulada wagt geçenden soňra peýdasy ýokdy. Gayrat edelim. Bu 4 adymyzda kän bitirelim. Aňarty gutarpay la ilaha illallah estağfirullah Hudaýa beheşti berewer, cehennemden saklawar diýipden kän diläliň dogallam.